Ikilenji jelese işan heleýleň ýa erkekleň ýa porhallaň gobalak atýanlaň. Şoňa meňzeş ýagdaýlaň mowzularyň hakynda inşallah gürrüň ederis. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Geçenki jelesede Rabbim Allah tebarek we towfik berip şu meseläni açyklamadan çürim bir topar gürrüňleri orta okladyk. Elhamdülillah köp musulman doganlarym teşekkür etdiler. Kähunaga ýüzüň ak bolsun şu meseleleri bu türkmen ile bir açyklap bir düşündirip bir awadan aýdan diýen Kurandan, hadysdan, Hanefi mezhepden gerek diýip köpden köp teşekkür eden adamlar boldy. Allah Teala kabul etsin. We elbetde türkmen ili başga kowumlar ýalak her bir kowumlarda bir gawlyklar bolýar. Elhamdülillah wal minne biziň kowumymyz biziň türkmen milletimiz köpden köp gawlyklar şunda bar. Has-has gawlyklar bar. Gaýraty gezek galsa, edermenligi gezek galsa, mymansöýerligi gezek galsa, Gadym türkmenlerden gürrüň etýän-dä. Indi biz kän gaýralapdyrys dogrusy. Heniz aramyzda ýok däl, ýöne öňki gadymdan biz kän gaýralagdy. Şoňa meňzeş biziň aramyzda köpden köp nagadar gawlyklar bar. Ki owala beter känmişdik, indi azalyp barýar we indi-de şol gabylanjak bolsa, düzeljek bolsa, göneljek bolsa, türkmen öňki ýagdaýy, gadym patyşah ýagdaýyna geljek bolsa, Din yslamy hökümet edip, din yslam bilen hökümet edip, başdaky kafirligiň öňünde hatda durmak bolsa, Hudaý Tagalaň fazlyndan hiç bir zat gyn däl, daş däl. Biziň gerekli ki dine, diýanata, yslama, Kurana öwürmekdigimiz musulman doganlarym. Hudaý tebarek we taala irade edenden soram oň iradasynyň öňüne geçjek ýok. Ýöne Hudaý taala bize bir zat berjek bolsa, Biziň düzelenimiz gerek, bizden bir zat aljak-da bolsa, biziň bozulmaklygymyz şoňa sebäp bolýar musulman doganlarymyz. Türkmen iliniň ýagny gerekli ki akylyny, fikirini oýlandyrmaly, oýandyrmaly, tenwirul efkar, ýüreklere nur bermeli, Pikirlere nur bermeli, çyrak bermeli, yşyk bermeli, açykçylyk bermeli, ýagtylyk bermeli. Ozam türkmen il hewre öňki gawulyklaryny inşallah taala men gaty umydym bar geler diýip inşallah taala. Şu şu hesap et Resulullah aleyhisselam wagty ki Mekke pygamber bolup gelýär. Hop şu tada bir adamlaň höwri ökdek adamlar barmyş şeýle. Zehin adamlar barmyşdyk. Höwri istidatly, höwri bir edermen, höwri bir gaýratly, höwri bir sahawatly, aňrybaş bir gawdan gaw adamlar şolaryň arasynda barmyşdyk. Hem ki telek adamlaryň bolşy ýalak. Emma arasynda bir dogry düzgünli adam ki millete bir dogry ýol köketsin bolmapdyr bu dogry adam bolupda Ýanyndan şägirt terbiýet berip-de ile bir dogry ýol kökezýän bolmadyk derekli, şol Hezreti Halyt ýalak adamlar pygambere garşy durupdyrlar. Hezreti Omar ýalak adamlar öňçä pygambere garşy durupdyrlar. Şoňa meňzeş bar Rahim Amr ibn As razyýallahu anh höwür zehin fikirli adamlar gelip yslama garşy durupdyrlar. Emma wagty ki pygamber sallallahu gelipdir, We şolara bir haky aýdyp başlapdyr, dawat beripdir, ahlak kökezipdir, edep-ehtiram kökezipdir, edermenlik kökezipdir, ýagşylyk kökezipdir. Şol häki istedatly, duýguly, pikirli adamlar şu dogryny dogry duýup, egirden toba edip, dogra kömekçi bolup, pygamberiň ýary bolup, ine hem älem-jahan näme etdiler? Feth etdiler musulman dogan. Şu günde biz türkmen ilimizde gawulyklar kän. Hawa, kän gowluklar bar. Emma kemçilik nirde musulman dogan? Kemçilik umumy suratda biz biz ulamalardan, biz ahunlarda kemçilik bar. Biz gawy bolsak, millet gawulanýar. Biz teleke bolsak, milletde bar hem haraplanýar dogrusy. Gadym hamana 40 ýyl, 30 ýyl mundan owal gözläňde türkmen iliniň arasynda ahun allamar diýerdiler. Şo näme şey diýipdir şola? Çünki ştada nälekem Taýjan ahun tagsyr diýerler, biri geçdi, Allah rahmet etsin bendäni. Bir kep allamajak bolup bar, 6 aýdan nany gelipdir diýip. Ýok belki 2 ýyldan nany gelipdir diýip eşitdim oňa. Allamajak bolup ha. Otam millet bar hem şu tada ahunlykdan dogry görüp. Ahunlykdan dogruçylyk görüp şo zamanda ahun allamar diýipdirler şolar. Şüzde bir sylag bardy ahunlara. Hormat bardy, sylag bardy, edep bardy, ehtiram bardy. Emma soňram şu günki gün näce boldy? Men dilimi alasym gelenok bilýäňmi? Şu günki gün dogry ara hem şuň şeýlesi beýlek boldy. Näme diýip? Çünki biz ahunlar umumy suratynda biz olgu däl, görelde däl millete. Biz millete bara hem bir metjitlerimizde sen şu wagt barsaň bütin metjit şu Türkmen sarada. Beş wagt namaz okydy, doga atdy we selam. Olara halaldan aýtýan ýok, haramdan aýtýan ýok, sünnetden aýtýan ýok, bedgatdan aýtýan ýok, imandan aýtýan ýok, ahlakdan aýtýan ýok. Şuňa men işan helilden aýtýan ýok, porhanlardan aýtýan ýok, gumlak atýanlardan aýtýan ýok. Ýok da, otam millet am bilenok, hem şu haramyň ýene gitýär, şu kofryň ýene gitýär, şu şirkiň ýene gitýär, şu bedgatyň ýene gitýär. Näme diýip ýok? Şu ol da aňyrda bir dert bar, bilýäňmi? Aňyrda bir dert bar ki, türkmen ili biziň öz umum türkmenler ýalňyşypdyrlar. Ganymady molla beripdirler, ganymady ahun edipdirler. Ol ökdeden ökde-de berlende şo hüjrelerdäki berilýän dersler zatlar gynansak-da men hüjrede gezen adam da, gynansak-da olara bar ahim bir ha şeýle bir ökdeden ökde bolaňda-da bar ahim bir şuporym bir ile gelip-de bir düşündirmek, duýgy bermek, O jüre terbiýet bermeklik umumy suratynda beter az bolagly gynansak-da bilýäň, beter az bolagly. Onsoň şo-da aýtjak bolýanym, ýagny türkmen ile eger düşüm berilse, pikir berilse, akylyny oýlandyrylsa, jawan oglanlary düşündirilse, olgu bolsak biz ahunlar, görelde bolsak biz ahunlar, ha, Biz ahunlar çyndan bir hudaýlyklymyza saz bilsek bar hem bir millet din üçin jan berer türkmen berer. Bir il din üçin dikeler türkmen dikeler. Bir il ahun mollaň yzynda durar türkmen durar. Hem geçen milletde de geçen taryhda durupdyr da. O da şu taýda musulman doganlarym ýene siz hem bir zat düşünmeli. Gawy sag we dogry taşy. Biz akylly ulgy bolmaly. Biz görelde bolmaly. Biz size ulgy bolmaly. Ha. Biz size çyndan hudaýlyklygymyzy, amalymyzy, ahlagymyzy sabyt etmeli. Emma hany bolmapdyr. Siz näme etmeli? Siz de hemme ahullar bir bir ýaga sürmäň. Ahullaryň da gawsy ba. Men kän diýip biljekge. Ba ýöne elhamdülillah. Şu gawdan gaw ulamalar tapyň, gawdan gaw ulamalar görelde tutuň, gawdan gaw ulamalaryň yzyna düşüň, dogry Kurana görä, sünnete görä, has-da Hanefi mezhebe görä aýtýan ulamalar bilen musulman doganlarym. Şoň berekedine bar hem dünýä ahyratyň abat bolar. Nagadar awadan bir yslamy zendegi etmekdik ýani. Indi baraýdy öz gürrüňimize bir näçe mowzuny men inşallah bu heftede ýa bir jelesede açyklap bereýin. Taki musulman doganym size ylym hasyl bolsun da, bilim hasyl bolsun. Size ýani men islegim şi men öz şägirtlerimden, olar eki fezaýy hakykyda gelýärler men bilen oturyşýarlar, Mufti Merdan Safin oturyşýarlar. Bu fezaýy mejazyda şu biz gürrüň ispat edýän biziň ýürek islegimiz şi siziň her gaýsyňyz bir däne dai ilallah boluň. Her gaýsyňyz bir mubellig boluň. Her gaýsyňyz yslamdan defa etýän boluň. Her gaýsyňyz ylym dinden, diýanatdan bir ylmyň eýesi boluň, düşümiň eýesi boluň, fehmiň eýesi boluň, derkiň eýesi boluň. Ýöne medrekiň bolanyň peýdasy ýok, derkiň bolmandan soň. Medrek alyp durýan, emza atyp beripdirler, meh bu da mohry. Medreki bar agay falanyň. Bila nisbet, bila nisbet. Hemmesi diýip aýdamak. Görseň muallem, görseň perestar, görseň doktor, görseň lisans, görseň mühendis ýene bir zat. Emma Kurandan bir aýat düşünenak ýani. Bir däne hadys pygamberden bilenak ýani. Dähretiň farzyny nämeligini bilenak ýani. Etiqad, ilmi gayb diýerler nämeligini bilenak. Islamdan habary ýok. Medreki bar, bilen nisbet hemmegi. Ýöne derki ýok ýani. Derki ýok. Ona gadarlarda bar, derki bar, düşünme. Medrek bolmasa bolmaz adamda. Onda biziň islegim, meň islegim, hasdan has öz islegim şu, siz musulman doganlama, men şu form düşündiresim gelýär, şu form duýgy beresim gelýär, şu form sizi, şu form bir ha, näme diýin, bir kefalatym gören ki, şonda mellik çykmasyn. Ha, size şu form bir ha, ussat şägirtlik arada bolsun, Ki siz-de inälekem biz ýalak boluň. Biziň bäri ýanymyz boluň. Biziň düşünýän zadymyzy we bizden düşünýän zadyňyzy şeýle bir düşüniň, halka düşündirip biliň. Oňa-muňa düşündirip biliň. Defa edip biliň. Oklaşyp biliň, bilýäňmi? Yslamyň biziň her gaýsymyzdan wekili bolaýly inşallah taala. Ki şoňa näme gerek inşallah? Zähmet gerek we dua gerek inşallah taala. Indi geçenki jelesäni gürrüň aýdandan soňra Şu başda aýtşym ýalak teşekkür etçileri ýalak. Bir näçe adamda gelip bir sorag sorady. Ahun aga näce boldy bu diýdi. Porhan heleýlere barsaň, bolar bolmaz işanlara barsaň, gumala atýana barsaň, doga berýän iki şoňa jadu diýenle barsaň, birine bara hem doga berseň, sen sadaja kafir bolýar diýip aýdaýaň. O etýänler aňa özi kafir diýersiň. Ha. Ondan soňram-da, oňa barýan-da kafir diýip aýdaýaň, dinden çykýar diýip aýdaýaň, nikasy pozulýar diýip aýdaýaň, ahun aga diýýär. Meger dinden çykmak diýýär, şu bir aňsat zatmy diýýär-de. Dinden çykmak beter gyn we beter aňsat zat. Şo-da nika gylmaklyk, gyýmaklyk aňsat zat. Nika gyýmaklyk ikiden şaýat tapylýar. Ha, sen kabul etdiň, kabul etdiň, bu da kabul etdiň, kabul etdiň, hotba okylýar, wesselam. Şu deň heleýiň boldy, o da seň adamyň, ta ömür ýaşança halal. Nikaň satjak dämi? Emma şinde oglan bolupdyr, gyz bolupdyr. Orta baryp durmuş gurlupdyr. Oglan şo goýupdyr. Bir kep bilen talak bolýar, kül ýaşaýyş dargaýar. Şu gadar gynalýar idi bilýäň. Bir kep bilen halal bolýar, bir kep bilen halal bolup, inheme nygmatyň eýesi bolýarsyň. Inheme gawluň eýesi bolýarsyň. Emma bir kep bilen haram bolup sen küli ýaşaýşyň oglan uşak izir-bizir bolýar. Yslamda da musulman doganlam başyky hatda iman etigada gerek galsa, Eger bir adam boldyk o-da dinden çykmak kyn, haçan? Inkar edilmese. Näme edilmese? Inkar edilmese. Ha, inkar diýerler näme o-da? Şu bir adam bar, namaz okuýanak. Arada tutanak. Zekat berenak. Sakgal goýanak. Mesjide baranak. Gidiberdi, haja gidenak. Ästem malahym bolup, ondan başga üstesine arak içýär, tirek çekýär, sigar çekýär, nas atýar, ogurlyk etýär. Her bir zat edip gezipýär-ha. Tanaman eken şul adam şu zatlary günä bilip etýär, dogry aýtýaň, aý bizä bolup berşimi şu inkar edenak şu zatlar dinde tezekeligini, ýa gowulygyny, ýa hökümligini, ýa haramlygyny ýaňky aýdan zatlamyň, şoňa musulman diýilýär. Tanaman eken inkar etmese. Hatda arak içip, Agzy bar ahym şoň porsypdy bilansbet ölse şoňa kafir diýmän hakymyz ýok tanaman iki inkar etmese. Emma oň tersine indi Kurandan, hadysdan, şerigatdan haýsy bir zady bir adam gelip masgara etse we şerigatda bar bolupdyr bir bolmaklygyna etikat etmeli ynam etmeli zady bir adam inkar etse sadaja şo bir kep bilen bar ahym küllen dinden çykýar musulman dogan. Onam şo taýdan bar ahym ýani Şi musulman bolmaklyk aňsat bolşy ýalak, musulmançylykdan çykmaklyk hem aňsat musulman doganlarym. Gynansak. Hadisde gelýär-de. Sahih Buhariň hadisi. Peygamber sallallahu mübarek sözi. Arada bir kep okudum, kep okudum. Öz story'de goýdum şony. Beter jalyp gitmişdik yani. Bir wagtda diýýär-de Peygamber sallallahu diýipdir diýýär. Mübarek hadysynda bar. Bir wagt boljak diýipdir meň ummatymda, ki din saklamaklyk eliňde köz saklamak ýalak boljak diýipdir diýip pygamberimiz. Gapdaldan bir alym näme diýipdir bilýäňmi? O zaman geçdi indi diýipdir. Ki din saklamaklyk eliňde köz saklamak ýalak bolsun, o şu gadar kyn bolsun, kep gürrüň zat jaýynda bolsun, o zaman geçigili, bu zaman ol bir zaman diýipdir şu alym. Bu zaman ol bir zaman diýipdir ki, adam musulman ertir bilen musulman, agşam kafir bolýar, agşam kafir ertir musulman bolýar diýipdir. Şu zaman şu zaman diýipdi. Näme diýip? Islamdan habary ýok. Dinden habary ýok, Kurandan habary ýok, şerigatdan habary ýok. Rahatça görseň barha dinden çykyp gitdi. Hadisde gelýär Pygamber sallallahu Fa amsa mu'minan we yusbihu kafiran. We yusbihu mu'minan We ýumsi käfiren. Näme diýip aýtýar? Fe asbaha mu'minen Pygamber sallallahu Hem Pygamber geljekde boljaklygyny aýdypdyr. Fe asbaha mu'minen bir erkek ba, bir zenan ba, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, fe asbaha mu'minen ertir bilen musulman, we ýumsi käfiren. Agşam ara diýip, külen dinden çykýar kafir bolýar. Hawa. We ýumsi mu'minen ilki agşam musulman, we yusbihu käfiren diýip. Ertir daň atanda kafir diýip. Ýebi'u dinehu, ha, dinini satar diýýär, bi'ardin mined dunýa we kema kal, entejik dünýeden çürim diýýär. Kim aýdypdyr? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. O zaman şu taýda musulman doganlarym, hawa şeýle. Dine girmeklik aňsat bolşy ýaly, dinden çykmak da aňsat ýa, şu ýaňky suratynda görülende. Musulman bolmak aňsat bolşy ýaly, musulmandan çykmak da gyn aňsat ýa, eger ýaňky inkar suratlaryna bara musulman dogan barsa. O zaman şu taýdan aýtjak bolýanym, Şu zatlary Kurandan sünnetden men bu gijede bunu açyklap berin size. Ta inşallah size sahibi ilim boluň, duýgyň eýesi boluň, derkiň eýesi boluň, düşümiň eýesi boluň. Ta inşallah başga musulman doganlarymyza näme düşündirip berer ýaly. Indi bir sorag daşda da. Köpçi işan heleliň ýanyna barmaklyk, tälimatçylaryň ýanyna barmaklyk, gomalagatlaryň ýanyna barmaklyk, şu jaduger ýalandan Doga berýän diýip otyr görseň jyny bar bir zady bar çyndan doga berip oňa muny jadu etmeklik. Şu geçenki jelesäm aýtşy ýalak bar, aýtşym ýaly şoň yrsgyny baglap, nikasyny baglap, ýene bir zat şoňa meňzeş zat etmeklik. Aýa şu zatly Kurany inkar etmeklikmi? Kurandaky bar zady inkar etmeklikmi? Aýnadan gözläp habar bermeklik, aýa şu Kurany inkar etmeklikmi ýa dämi? Şuny inşallah men şu gije başardygymda inşallah Kurandan, hadysdan we Öz Henefi mezhebini aýdyp bereýin, ta inşallah taala siz-de şu duýga ýetip-de inşallah başdaky musulman doganyma näme duýgy berer inşallah taala. Ine Sure-i Neml 65-nji aýatynda Allah tebarek we taala öz pak kelamy we de gürrüň şuň üstüne şi gumala gatýan gaýypdan habar berýär. Işan heleýlere baraňda ýiten zadyňy ogul ogurlapdyr, bul ogurlapdyr, ýene bir zat edipdir diýip, saňa o beýdipdir, bu şeýdipdir diýip, o doga beripdir, bu doga beripdir, tamam taýfalary uruşdyryp, doganlary uruşdyryp, saňa gaýypdan habar berýär şunda. Aýnadan gözleýän saňa gaýypdan habar berýär, geljekden habar berýär, boljakdan habar berýär saňa. Şoňa men porhanlara baraňda, şuňa men zatlardan habar berýän musulman doganlarym. Görseň öz dilini aýtýan adam bar, men ne jyllaň üstünden ne habar berýän nimesi bar. Şu zatlar näme bilýäň? Şuňa gaýypdan habar bermeklik diýe, batyrgyn habar bermeklik diýe, Kuran şuňa hakyny näme diýe? Sure-i Neml 65-nji aýat. Rabbim Allah Taala näme diýe? Kul aýt eý Muhammed Mustafa. Kul la ya'lemu men fis semawati wal ardil gaýbe illallah. Wa ma ýeş'uruna eýýane ýub'asun Kul aýt eý Muhammed Mustafa la ýa'lemu bilmeýär men fis-semawati wal-ard asmanda ýerdäki el-gaýba basyrgy ýatyp ýatan zatlary illallah Allahdan başga bilýän ýokdy. Basyrgy ýatan zatlary, geljekde boljak zatlary, göze görmän ýatan zatlary şuny Allah Taaladan başga biljek hiç kim ýok diýýär. Hop sen gomalak atýana barýarsyň, Seň ýitiregiň tapyp beren kişi bolýar. Palan ýerde diýýär. Porhana barýarsyň, seň bilmeýän falany saňa doga beripdir diýýär. Işan heleýe barýarsyň, şoňa meňzeş sen daş-töweregiňi görmez ýerden bet gümän edip goýberýär. Aýnadan görýäne barýarsyň, şeýle-şeýle palany seň malyňy ogurlapdyr, palan ýerde diýen kişi bolýar. Hop şular gaýypmy ýa gaýyp dälmi? Basylgy ýatan zatmy ýa dälmi musulman dogan? Ine bu Kuran size düşünme pähme özüňiz jogap beriň. Kuran näme diýýär? El-gaýbe illallah. Gaýby Batyl ýatan zady fakat Allah Taala bilýär. Ondan başga biljek ýok. Olam şular eke biz bilýäs diýip otyrlar-a, şu dogruja Kurana ters. Şaýtda bir diýsin-de, şaýt oňa habar berilýän bolsun. Allah Taala näme diýýär? Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal gaýb. Allah Taala öz gaýbyndan hiç kim habar bermeýär diýýär. Pygamberlere-de Hudaý Taala ahbar-y gaýbyny aýdypdyr. Boljaklygyny pygamber Hudaýdan habar beripdir. Pygamberiň habary ýok musulman dogan. Alimul gaýbi fela yuzhiru ala gaýbihi ahada. Alimul gaýb Allah tebarek we taala. Fela yuzhiru ala gaýbihi ahadan. Hiç bir adama Hudaý tebarek we taala öz gaýbyndan habar bermeýär. Illa men irteza min rasulin, hä, pygambere Hudaý Taala habar beripdir, kimde pygamber ýok. Bular-da kime pygamber diýenak. Otam şo daýny musulman doganlarym, şulara ynanmaklyk bar ahym, ýagny eýni şu Kuranda dogruja inkar etmeklik. Hudaý tebarek we taala Kuranda syrahatyn aýdypdy. Ki bar ahym, gaýby, basyrlygyny diňe Allah tebarek we taala bilýär diýip, biz de gumulak atýana baryp, Işan heleýe baryp, porhana baryp, şoňa meňzeş baryp adamlara baryp, biz näme etýäs? Biz şolary bilýär diýip etikat etmekligimiz dogruja Kurany inkar etmeklik musulman dogry. Ondan görende-de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi Imamul Enbiya, Imamul Murselin, Ba'dez Huda buzurg toý jümle muhtasar. Allah Taala'dan soňra iň ulukan kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Kur'an oky, Sure A'raf 118-nji aýatynda Allah teberek we taala şu mowzugyny dogruja Kur'anda pygambere aýt sen diýipdir. Näme aýtmaly? Kul la amliku li nefsi nef'an we la darra. Aýt eý Muhammed Mustafa, men Muhammed Mustafa la amliku li nefsi men öz nefsime malik däl nef'an we la darra. Men malik däl öz nefsime, öz nefsime peýda bermeklige, zerer bermeklige, illa ma şa'Allah, meger ol zady Hudaý islese. Hudaý maňa towfyk berse, men gyljyň öňünde durup bilýän. Hudaý maňa towfyk berse, men okuň öňünden sowulyp bilýän. Hudaý maňa towfyk berse, men melisden gaçyp bilýän. Hudaý maňa towfyk berse, men jadudan gaçyp bilýän. Hudaý meni saklasa, bar hemme bir zat edip bilýän. Şo-da pygamber Hudaý size gorymasa, pygamber hem aleyhisselam özünden peýda zereriň öňüne geçip bilmeýär. Hemçinen ki Resulullah aleyhisselam näme etdiler? Jadu etdiler. Pygamberimiz jadu edipdirler. Ýöne pygamberiň jadusy fakat şu kadar eser edipdir. Bir zat ştada goýan bolsa, goýdummyka, goýmadymmyka? Bir zat eden bolsa, ýa etdim şe, edemak şähetde eser edipdir diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? La amliku li nefsi nef'an we la darra. Aýt eý Muhammed Mustafa ummatyňa. La amliku li nefsi. Men öz nefsime malik däl. Peýda bermeklige, zerer bermeklige. Illa ma şa Allah. Mer Hudaýyň towfik bereni. Hudaý Taala maňa ihsan etse, Allanyň fazlyndan men hem özüm goryp bilýän. Allah gorymasa başga goryjak ýok diýipdir ýa. Ondan soňra näme diýýär? Welew kuntu a'lemul gaýb, eger men basyrly ýatan zatlary bilýän bolsam, geljekdäki zatlary bilýän bolsam, töweregindäki gözündäki görmän duran zatlary bilýän bolsam, lesteksertu minel haýr, men köpden köp haýyr gazanardym. We ma messeniyes-su, maňa telekeçilik ýetmerdi, eger men aňyrdaky basyrly ýatan zatlary bilýän bolsam. Geljekde näme boljagyny bilýän bolsam. Görmän ýatanlarda bilýän bolsam, basylyp ýatanda bilýän bolsam, meni Muhammedi Musa aleyhissalama-da we ma messeniyes-su, maňa diýýär, hiç bir telekeçilik ýetmerdi, we lestektertu minel haýr, men köpden köp haýyr gazanardym diýýär. Sure A'raf 118, 188-nji aýat barada oky. Pygamber diýýär, Hudaý habar bermese, Hudaý maňa towfyk bermese, men-de hiç zat bilemok diýipdir. Ez jümle we de bellije gürrüň. Hazreti Aýşe radiyallahu anha töhmet urýarlar. Hezreti Aýşa töhmet urýarlar. Nauzbillah töhmeti fahşa urýarlar. Teleki iş edipdir diýýärler. O pygamber an yzyndaky bolan zat ha şu. Şu yzynda kerwen bilen gelýärler. Gazwe ibn Musraga gitýärler. Umur ulakan dessany bar, ýa onu gürrüň berdim. Ola Hazreti Aýşa radiyallahu anh bir zat sebäp bolup aýak gola gitjek bir gürrüň bolup galýar yzda. Aýak gola gidip gelende de orta barak kerwen göçüp gidipdir. Ol adam da Hazreti Aýşa şu bir aýak gola giden habar aýak gola gitýär. Otam gelýär, göt ýaňky hudeş diýýär-de, ýaňky düýäň üstündäki häkisi bar-a, kejebe ýaly. Şoňa girýär. Onuň üçin girende şeýle görýär, ýakasynda gerdenbendi ýok. Sahabalar pygamberiň girenini görýärler. Onuň üçin bir agyz çykyp gitýär, ýa gerdenbendiň yzyndan. Sahabalar pygamberiň näme çykanyny görmän, habar bolman galypdyrlar diýýär. Ýaňky göter akan durdy, ýaňky daň akan güw çykyp gitýärler. Häzir Aýşa diýen beýlek barýar, o tapgyrda tapýar, öwrüp gelse görseň güli göçüp gitipdirler diýýär. We şu sebäp bolýar Pygamber aleyhisselam heleýine bir töhmet gurulýar. Aňyrdan sahabaň biri gelýär, Pygamber zenanyny gabatda durýar, düýe ýatyr, düýäni ýatyrýar, düýä mindirýär, zat etýär, alyp gaýtýar, munafyklaryň kebine agzyna kep düşýär. We şu Pygamber heleýine töhmet urýarlar. Näme Pygamber şa edafa kilometr dä ha, 30 kilometr, 50 kilometr diý. Yzynda Pygamber bilenak bolan bolmadygyny habary ýok. Gürrüň bir aýa çekýär. Nagadar kynçylyk, narahaty, perişany, Hezreti Aýşe narahat, pygamber ýüz berenak diýip, pygamber bolsa muňa aýtmapdyr. Pygamber narahat bolup, Medine külüň gürrüň salýarlar. Şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, falan iş edipdir, falan iş edipdir. Oň pygamber ahyr minbere çykyp gürrüň bolýar, şu adamlaryň aýtýan adamyny men şunda hiç bir telekelik göremak, gawultamasak göremak. Ýene bir zat, şuň gürrüň berýär pygamber. Hum ahyrda sureýe Nurda Rabbim Allah tebarek we taala şol 10 däne aýat dagy adyndan indirýär ki innellezine ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu şerran lakum diýip aýat inýär. Hazreti Aýşe radiyallahu anha awwalla pak, indi de hasdan has pakdygy belli bolýar. We de şu Pygamber aleyhisselam Imamul Murselin şi. Ha, Eşreful Enbiýa şi. Imamul Enbiýa şi pygamber, pygamber bolup, hala 30 kilometr aňyrsynda näme bolandan habary ýok. Ne formy gumulak atýan seňkiden habar bolmaly aýal doganym, erkek doganym. Näce habar bolmasa? Sen şunu aýt bir. Sen şu Kurany inkar etmek dämiş. Pygamberden ne göňe tutdugyň dämiş. Näde şu işan heleý köşede ady oty. Şol eke men işan diýip aýak adam bolup oty. Şol eke şerigat raýat etmäni saňa baraňda sen bilmeýän balaňy palany ogurlapdyr, ýüzüňi palany ogurlapdyr, onyňy palany alypdyr, munyňy palany alypdyr diýip, şuňa men siziň ara duşmançylyk kine kudurat oklaýar, palany saňa doga beripdir diýip, ine Pygamber Hudaýsalam aleyhissalatu vesselam şu pygamber pygamber bolup, şu nädeki 30 kilometr yzynda bolandan bolmadan habary ýok. Näpar şonuň habary bolmaly? Näce habarym bolmasa? Pygamber sen jadu etýärler. O pygamber jadu edenler pygamber habary ýok kim jadu edenden. Habary ýok. Bilen kim jadu eden. Ne porum bolýar seni musulmana palany doga ber diýip at beraýarlar. He? Sen de şoňa ynanyp, o görseň man özüň öjügip, şo maňa doga beripdir diýip. Babajan pygamber bilen kimiň özüne doga berelim ta ki Hazret Jibril Hudaý sen gelip aýtýar. Ony sen özüň gyzabat et. Pygamber Hudaý sen näme diýýär? Walaw kuntu a'lamul gaýb. Men Muhammed Mustafa eger gaýby bilýän bolsam, basyrlyny bilýän bolsam, göze görmän duran zatlar men habarym bolsa, lastaktartu minal haýr. Köpden köp haýyr haýyr gazanardym, köpden köp haýyr gazanardym. We ma massaniýes su. Maňa telekeçilik ýetmerdi diýýär. Men pygamber ýa men diýip, men alimul gaýb diýýär. Ýa Jeňgi Uhud bolanda. Jeňgi Uhud bolanda Pygamber Hasan 70 ýary şehit bolýar. Öz iki dişini döwýärler. Pygamber wurýarlar. Seňsinden ýa etek düşýär. Sam sahabalar zatda meýdandan barahyn çykyp barahyn daga pygamber bilen gitýärler. Şu borum dagyň diýlen pygamberiň ýaryndan 70 nefer şehit etýärler. Eger bagan pygamber sallallahu şu dagda bir zady geljekde bir ýer bilýän bolsa, he? Geljekde näme bolýany bir adam bilýän bolsa, pygamber bilmerdimi? Pygamber bilmerdimi? Öz ýarany şehit ederdimi? Sen näce ony gumlak atýan ynanypdyrsyň onda? Barýar men özüm habarym bar şu ýerde ýolma salýamyzda, bar-da şuňa meňzeş ha, bolar bolmazlar ýolma salýanda-da ha, bar gynansak-da, o palan işan, palan işan. Palan işan jyny eýlenipdir. O millet de şoň ýanyna baryp şoňa kimmika diýip ber. Ol adama özi şu işanlyk diýip alypdyr jyllaň üstünden. Ony geçen jelse gürrüň berdim, öwrenmejek bolýan. Olar kökülen kafir bolar. Meni senem ki baryp şonuň kefine ynanýar, bizem dinden çykyly, imandan çykyly, nikadan çykyly, musulman dogan bar, şeýle bir ýagdaý çykyly. Ýolma salýanda biziň kileň öz ýolmalaryň biri. Şu işan heleň ýanyna barypdyrlar. Oňda näme diýipdir oň? Ýa Hudaý isen zat ýok diýýär. Bir däne balagy. Şu biziň öz ýolmalamyzyň biriniň zenanasy şoň ýanyna barýar. Näme boldy men şeýle men balagym ýitdi. Şoňa şol ýalykdy, balykdy da o ýa gaýrym ýalyş. Her bir bolsun fark Onda etýän iş näme? Bitirýän iş şular palany ýatdyr, palany ýatdyr, gaýynyň ýatdyr, ol atdyr. Ala basga öýüň özi. Aýryşdylar küllen. Özi baş boldular. Alty aýdan soňra şo balak bukjaň aşagyndan çykdy. Kim etdi? Şo işan heleý. Ynanypdyr. Bu dünýädäki zindigi kine, kuduret, üzüp çat, hemme kep gürrüň. Kim etdi? Näde kim? Şu, şu musulmançylyk etdi musulman doganlar. Onsoň şu taýda musulman doganlar şeýle bir zatlara ynanmaklyk, ýagny Kurany inkar etmeklik şi. Şu işan heleýleri ýene bir ynam etmeklik, şular bilýär diýmeklik, şuňa zat diýmeklik, şu Kurany inkar etmeklik. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorapdyrlar. Bir adamyň düýesi ýitipdir diýe. Düýesi ýitipdir bir adamyň. O ýa Resulallah meň düýäm diýip diýe. Men bilemok diýipdir pygamberimiz. O söz näme bolýar? Sen asmandan habar getirýäň, Kur'an diýip. Sen meň düýämden habaryň ýok diýip diýe. Pygamber sallallahu aleyhi diýip, Allah Teala habar bermese men bilemok diýip diýe. Soň Jebrail Hudaý gelipdir, ýa Resulallah şuň düýesi falan ýerde, falan dagda çolaşyp dur diýip diýe. Gidip alyp gelipdir o da. Pygamber aýtdy, men Hudaý maňa habar bermese, pygamber men bilemok. Hudaý Teala habar bermese, pygamber pygamber bilmeýän bolsa, sen näme gumulak atýanyna iman getiradiň, eý? Ne sen näce işan heleýlere, porhallara, şuňa men satly barahyn iman getiradiň musulman dogan? Şuňa biraz barahyn oýlanmaklyk gerek, ha bilýäňmi? Biraz oýlanmaklyk gerek. Şinjile bir masgara bir zatçy. Baba sadaja türkmen gözüňe dönen sada bolma. Türkmen ynanjaň. Sada diýdigim samsyk diýdigim däl. Sada diýdigim zehin kellesi işlemeýär diýdigim däl. Ynanjaňlyk bar bizde. Ynanýas-da, derrew ynanaýas. Sadaja bar, jawan musulman doganlarym, aýal doganlarym, şu bolar bolmazlaryň ýanyna baryp aldaýanyny biljek bolsaň, sadaja ýalandan uruşda bar, ýalandan palan adam ýitdi diý-de bar, palan zat diý-de bar, gör saňa näme diýýär şu musulman dogan. Näme diýýär şu saňa. Tamam ýalanlaryny saňa tälim berer. Ýalan aldaýarlyk şondan-da belli oňa. Şondan-da belli. Onam ştada bir gürrüň bar ýöne. Näcire onda dogry çykaýar diýýär-de. Şu bir bilmeli zatdan. Bilmejekdigi belli indi. Kuran aýtdy muny Hudaý Taala. Pygamber bilen ak. Näcire onda dogry çykaýar diýýär Ahun aga diýýär. Onda dogry çykaýar diýýär. Babajan, şulaň öz adamlary bar. Şuny bilýärmi? Şule kep döretýärler, gürrüň döretýärler. Baba sada bolmaýly gözüňe döneýin. Bir kep milletiň hany oklaýarlar palany bilýär, bilipdir. Eý waý dogry çykarypdyr. Baba, ýalan gürrüň şi. Ýalan gürrüň şi. Sada bolmaýly. Özüň bar-da gör-ä. Ýalandan palan adam ýitdi diýdi bar. Seň ýüregiňdäkini Allah Taaladan başga bilýän ýok. Seň basyrlygyňy Allah Taaladan başga bilýän ýok musulman dogan. Sada bolmaýla. Bäzem bilaýany hakynda şol pygamberden sorapdyrlar. Pygamber sallallahu sorapdyr, ýa Resulallah diýipdirler, şi şo zamanda barmy kahin diýerdiler. Şu gaýypdan habar berýärlere, jyllaň üstünden habar berýärlere, şuňa meňzeş adamlara şerigat boýunça arraf, kahin diýerler. Ha, kahin diýerler umumy suratynda. Men ata kahinen Fesaddakahu bima yekul, Her kim köşe jyllaň üstünden, şoňa meňzeş zatlaryň üstünden geljekden ondan-mundan habar berýän adamlar, şoň da bir aýdanyny kabul etseň, fakat kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kurany inkar edildi diýýär şo pygamber sallallahu diýýär. Pygamber näme diýýär? Şol adamlar diýýär, şo zenanlar gülüň Kurany inkar edildi. Kurany inkar edýän eken, pygamber Huda bilmändi, bilemak diýip Hudaý Taala aýt diýipdi, ol hem aýdypdyr. Hadyslar şe şeýle belli, biz ondan bilýän etdi musulman dogan, şeýle bir bozgullyk bar. Näce bilaýa? Seýi Buharyda hadys bar. Seýi Buharyda hadys bar. Pygamber sallallahu aleyhi sorapdyrlar. Ya Resulallah, näce dogry çykaýar onda diýipdirler. Bolýar, gözün dogry çykyş. Pygamber aýtdy diýe. Pygamber aleyhisselam aýtdy diýe sure-i Jinna we enne kunna naq'udu minha maqaida lis-sam' femen yestemi'l an yecid lehu şihaben rasada diýip awwal Pygamber aleyhisselam dünýä Pygamber aleyhisselam inmäkä, dünýä gelmäkä, Pygamber aleyhisselam ýetmäkä Jynlaň o asmanlarda bir oturyp bir öz bir perişdeleň bar aýtýan kep aýdylýan keplere gulak asýan ýerleri barmyş diýýär Kuranda. Perişdede şol gudrat bar, şol surat bar şolarda. Wagty Pygamber Hudaýsam şu inipde pygamber bolandan soňram küllen şola baglanyp şo gafyla bular ýaýnaman durýarlar bir zat bolupdyr gardaş diýip ahyry pygamber üstüne gelipdi barahym şo dada barahym pygamber iman getirenler bolýar şu jyllaň. Onam Pygamber näme diýýär? Şul Allah tebarek we taala perişdelere öz hökümlerini buýranda şäki gürrüň şuň we sora şuň ne yapalım dogry çykaýar. Pygamber sallallahu şunu sorapdyrlar. Pygamber aleyhisselam şunu sorapdy ýa Huda ne yapalım şu kahinleňki jyllyň habar berýänki dogry çykaýar diýende Pygamber aýtdy diýe Allah tebarek we taala şu perişdeleri öz hökümlerini inderende Hökümler perişdeleri indirende, şonda bir kep, iki kep şolaň aýdylyp duran hökümden şu jylla göňe çykyp, bir kep, iki kepdi ogurlaýarlar şondan diýe. Gulaklaryny eşidýärler, o tarapdan şahap seňkler bar ýaňky ýyldyrymyň maňa bärkili. Şu ýyldyzlaryň bärkili şol kowalap, wurana bolup ölýär, gohada gaçyp gaýtýarlar. Şu bir kefi şu gaýypdan eşidipdir, geljekden, boljakdan mana hem şola gulagyna eşidipdir däl şu perişdelere berlen habarlardan. Şoň diýe Bir kebine diýe 99 ýaly goşup kime tär berýär diýe, şöyle adamlara tär berýär diýe. Odam hä-de aý diýdi bir düşdü müsünden, on palany bilýän, otam malahym iliň arasynda şu suratynda welwele döretýärler musulman dogan. Otam şolaň malahym bilmekligi şu suratynda. Palanyň jyny bolanda bilen jyn hem gaýypdan habary ýok, jyn hem geljekden habary ýok, jyn hem boljakdan habary ýok musulman dogan. Ine kim Sure-i Sebe'de 14-nji aýatda Hazreti Suleýman aleyhisselamyň gürrüň edýär. Hazreti Suleýman aleyhisselam Rabbi habli mulken ya Rabbi Allah maňa bir hökümet ber ki hiç kim hökümet şony ýaly bolmasyn diýip Allahdan doga edipdir. Allah tebarek taala şoňa jyllar şoň ygtyýaryna goýupdyr diýýär. Jyllar Hazreti Suleýman aleyhisselama we ya'maluna minel jin diýip diýýär. Hudaý Kuranda gelýär. Jyllar şoňa diýýär muhtelif işler etýärler diýýär. Odam şu jylla, şu zamanda da bar ahim, jylla gayby bilýär, jylla basyrgyny bilýär, jylla bilen geljekde boljagy bilýär diýip bir gürrüňler döretipdirler. On şu suratynda wagty ki Hazret Suleyman aleyhisselam öz gasyryň üstüne çykyp da bar ahim, şu suratynda öz asasyna ýaplanyp duka Allah tebarek we taalanyň emrine Hazret Izrail aleyhisselam gelip şoň janyny alýar. Şu janyny alanda bir muddatlap şeýle durdy diýýär şu. Şoňa heý ýaplanyp durupdyr-da. Hudaý seň emriňe ýykylmapdyr diýýär. Onsoň näme boldy diýýär. Ol wagty gelip diýýär şol gurçuk gelip şol ýaňky Suleýman aleyhisselamyň şol asasyny iýip-de çüýrüp-de hak etek döwülende şonda Suleýman aleyhisselam ýykyldy diýýär jesedi. Şonda diýýär jyllaň diýýär hiç zat bilmeýärler geljekden boljakdan ne belli boldy. Sure-i Sebede 14-nji aýatda näme diýýär Hudaý Teala? Felemma qadayna aleyhi'l maut ol wagty ki Suleýman aleyhisselam Allah tebarek we taala hukm edipdir ölmeli diýip, Ma dellahum ala mawtihi illa dabbatul ard. Şonuň ölenine hiç kim delalat etmedi, hiç kim habar bermedi diýen gürrüň. Illa dabbatul ard. Meger şo gurçuk. Ta'kulu min sa'ata. Şoň bolýa gurçuk diýen esasyny iýip, esasyny iýip, hakyda hakydip de çüýdüp hakydende felemma kharra tebayyenetil jin. Ol wagty ki Suleýman aleyhisselam jesedi ýykylýar şo tada. Tebeýýenetil jinnu en lew kânû ýa'lemûnel gaýb. Jynlaň-da özlerinde şurasy belli boldy diýýär. Mâ lebisû fil azâbil muhîn. Jynlaň özlerinde belli boldy diýýär. Ki şolar eger lew kânû ýa'lemûnel gaýb. Şolar gaýby bilýän bolsa, bu ýere zähmete düşmerdiler. Näme zähmet? Süleýman han şo gözüni gözläp duranda, bular şo dirimika diýip, Şol doly işleri edip gelipdirler diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Sure-i Sebe 14-nji aýaty barda oky. Lew kanu ya'lemunal gaýb. Eger jylla-da batyrgylyny bilýän bolsa, aýynda-da boljakda näme bilýän bolsa, şonda-da şu azaba düşmerdi diýýär Hudaý tebarek teala. Sap-sada Kuran musulman doganlar. Onsoň şu taýdan şeýle bir adamlaryň ýanyna barmaklyk, şeýle bir zady kabul etmeklik, şeýle bir zady bar suratynda bar, etikat etmek musulman dogan. Bir ýany bar ahym gynansak-da, dogruja Kurana ters diýen. Hajjaj zalymdan men bir gürrüň eşitdim. Ahun aga diýşi, baraňda diýe, bir zatlar aýtýar diýer-de, dost ogul aýtýar. Baraňda diýe, bir zatlar aýtýar, şi diýsin, dogruş ýüregiňdäkini aýtýar diýer-de. Ha, taň şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr diýip. Muňa-da ýol oýnaýarlar babajan, ýol oýnaýarlar. Gapyň ýanynda birini goýýarlar diýýär, bir ýolunyň biri şi. Aňyrdan çaý-suw berýän kişi bolup, Biraz nirden geldiň, näme iş geldiň, näme boldy, näjüre boldy? Bu-da dertli adam, şoňa aýtman durýar diýýär. Onuň nobaty ýetmänkä o baryp diýýär, beýläk aýtýar diýýär. Şeýle, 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 reňgi-de şeýle, köne-de beýle, falanja çargady bardyr, şu geljek şeý diýýär, şeý diýýär, şeý diýýär diýip diýýär, şöyle ýol oýnaýarlar diýýär. Bir ýol aşy. O bir ýol näme? Hajjaj zalym hakynda ulamardan eşitdim. Hajjaj zalym diýerleri bir aňrybaşly zalym adam, köp sahaba tabeini öldüren adam. Şo zalym, şo zamanyň, şoň zalymyň wagtynda bir iddiasy barmyşdyk. Men hamana şuňa men zatlar bar, men adamyň ýürekdäkilerini, ýürekdäkilerini bilýän, wasyl ýasanda bilýän, şu zatlary bilýän men diýip. Hum Hajjaj zalym ýanyna getirildi diýýär oňa. Ne yaparym bilýän, ony men bilýän diýdi. Hajjaj zalym näme diýdi? O da beter diýen, duran ýerinde bir penje daş aldy diýýär. Awunjak daşlardan. Bilýän bolsaň bil diýipdir. Şu meň elimde näçe tane daş bar diýdi. Düwnüp durdy diýýär ýaňky. Aýtdy diýýär oňa, ýa dogryňy aýt, ýogsa öldürerin diýipdir. Hemişe adam öldürip bilen adam o. Gara jan çykyp, onda diýipdi, meň jynym bar diýipdi. Adamlaň zehindäkini okaýar diýipdi. Adamlaň zehindäkini okyp, men gulajygyma aýtýan, men adamlara aýtýan. Emma sen daşy alaňda çon özüň-de bilmeýärdiň şuň näçeligini, men-de bilmedim diýipdi. Şu suratynda-da bolýar musulman doganlar. Şu käse şu porhanlaň Şuny ýaly işan heleýleň, şuny ýaly gumala gatýarlaň, şuňa men şolara aýnadan görýärleň, jyllary bolýar. O jyllary bolupdy barahym, şo suratyny gelip şonuň barahym adam zehindäkini okyp, şu suratyny a tarapa aýdyp berýärdi diýe. Şuny ýaly bolupdy barahym, görseň barahym, palany bilýän bolýarsyň adam bilýäňmi? Bu boldy Kuranyň gürrüňi. O boldy Resulullah aleyhisselam öz Wagy zendigisiniň gürrüňi ki, gaýby basyrylgyny geçenden geljekden Allatagaladan başga hiç kimiň habary ýok. Pygamber pygamber bolup öz zenanynyň hakynda habary ýok. Pygamber pygamber bolup ýaranlaryň şehit boljagynyň habary ýok. Pygamber pygamber bolup palanyň düýesi gelip ýitipdir. Şoň nirdeligini bilenak, sen näpurum gumala atýana iman getirapdyrsyň bilýä diýip, porhana iman getirapdyrsyň, işan hele iman getirapdyrsyň. Iman diýerler näme? Tassyk etmek dege diýilýär. Porhan diýen iman diýerler şi. Diliň bilen aýdyp ýürekden ynansaň şoňa iman diýerler. Sen şoň şoň sen şeýtmekliň bolman näme etdiň bolýar? Şoňa iman getirdiň bolýar Hudaý saklasyn. Ondan bu Kuran hadisiň gürrüňi. Ondan soňra inälekim syrahadan Behr Raýykda gelýär. Reddül Muhtarda gelýär. Mejmu'l Anhurda gelýär. Muhtelif Hanefi mezhebiň öz kitap, muteber kitaplaryna gelegili näme gelegi bar-da? We bitýanil kahin. Kim kim kafir bolýar diýýär. Şu kahine barmaklyk diýipdir. Şol iki jyndan habar berýär. Şol iki gaýypdan habar beren kişi bolýar. Şol iki geljekden bilen kişi bolýar. Şol iki seň ýatan, ýitiren zadyňy bilen kişi bolýar. Şol iki tälim açan kişi bolup, saňa geljekde falan falan boljak diýip aýdan kişi bolýar. Şol adamlaryň ýanyna barmaklyk we şolaryň we betýanil kahin şol adamlaryň ýanyna barmaklyk we tasdikihi şoň aýdanyny kabul etmeklik bilen näme bolýar? Külen kafir bolýar diýipdirler. Hani hemediň öz kitaby. We bi kawlihi bir adam diýse diýä, Ana a'lamul masrukat. Men ogurlanan zatlary bilýän diýip aýtsa şu kişi gumalak aýtýan, gumalak atýanlaryň gürrüňi, aýnadan görýänleň gürrüňi, we şuňa men doga berýänleň gürrüňi, şuňa men bolaryny işanlaryň gürrüňi näme? Şu Ana a'lamul masrukat diýip aýtsa diýä, men halkyň ogurlanan zadyny bilýän diýip aýtsa, bu da kafir bolýar diýipdir. Şo näme diýip? Şoň gaýypdaky ýatan zatda. Hudaý näme diýdi? Kul la ya'lemu men fis-semawati wal ardil gaýba illallah diýdi Hudaý Taala. Gaýby fakat Allah Taala bilýär diýipdi. Aga-da gelipdir, men-de bilýän diýýär. Kurany inkar etdi bolýarmy ýa bolmaýarmy musulman dogan? Özüň jogap ber şoňa. Näme diýýän sen şoňa? Kurany inkar etdi bolýarmy ýa bolmaýarmy? Kurany inkar etdi bolýar dämi? Hudaý Taala El gaýbe illallah. Gaýb fakat Allah Taalanyňky diýipdi. Bu gelip dubara näme etdi bilýärsiňmi? Şu suratynda men-de bilýän diýipdi. Ondan soňra we bi kawlihi bir adam şeý diýip aýtsa, Ana uhbiru an ahbaril jin diýýär diýip aýtdy. Men habar berilýän, jynlaryň üstünde habar berýän, meň jynym bar, falanym bar diýip aýtsa, şun ýaly zatlaryň üstüne şol adam näme kafir bolýar diýipdir. Galsyn bu gürrüň özi, bolan zat ummatda bir belli musulman jylda bäzen tagwakar alymlaryň, ulamalaryň ýanynda bolup-da, olara kömekçi bolýarlar, Olaň hulasy içinde tebibi-de bolýan bolmaly olaň. Şol ýalak ýagdaýda bolýar, olaň hesaby juda, ola gaýypdan habar berende olara, ola ýene bir zat edende, belki olar şun ýalak meriçilikde ýene bir zatlara kömek geçýär, men hem muny gözüm bilen görmedim dogrusy, ynanjak ýatdym, şeýle bir zatlar bar ýene. Olaň hesaby juda kän musulman dogan. We Kuranda sure Logmany barda oky, 34-nji aýatynda. Sure Logman 34-nji aýatynda Allah tebaraka taala näme diýýär oda? Innallaha indehu ilmus sa'a. Bişek Allah Taalanyň ýanynda kyýamatyň haçan boljaklygyny, kyýamatyň haçan boljaklygyny fakat Allah Taala bilýär. We ýenzilul we ýunezzilul gaýs. Ýagyn haçan ýagjak? Fakat Allah Taala bilýär. Peşbini etýärler, ýagsa ýagamyny. Alladan başga biljek ýok, biljek ýok. We ýa'lemu ma fil arham. Göwrelerde näme bar? Muny fakat Allah Taala bilýär. Biz bilýäs diýip aýtýarlar, bir däne, iki däne göwräni bilsinler. Emma olaryň da nagadyr ýalan ýalan çykýar ýani. O da ilim däl, bir gümanyň gurdugy. We ma tedri nefsun ma teksibu gada. Ertir-de ine kimse aýende-de ertir näme boljagyny Allahdan başga biljek ýok. We ma tedri nefsun bi ayyi ardin temut. Ine kim ertir adamzat nirde, haýsy bir ýerde ölüp galjagyny Allahdan başga biljek ýok. Innallaha alimun habir. Bişek Allah Taala alim we habir Allah Taala. Haýsy surede? Sure Luqman 34-nji 34-nji aýaty barda oky. Şu zatlary kim bilýär? Allah Taala bilýär. We ma tedri nefsun ma teksibu gad. Ertir näme etjegini kim bilýär? Allahdan biljek ýok. Allahdan gaýry başga biljek ýok musulmanlar. Ertir näme boljagyny. Olam hadise gelýär. Peygamber näme diýdi? Sahih Buhariň hadisi, o da şu hadisi la aýaty Kur'an. Ibn hadisi şuňa hadisi mutawatir diýdi. Hadisi mutawatir diýeni Kur'anyň hökmündäki bir hadisde bolýar. Nagat hadisde bolýar peygamberimizden beter kän adamlar rowaýat edipdirler da. Kän adam rowaýat edipdirler. Şuňa hadisi mutawatir diýildi. Şu aýtjak okajak goýan hadisim şolardan. Näme diýip Pygamber Hudaýsan? Mefatihul gaýb hamsun diýipdir. Batyrylgyly ýatan zatlaň açary diýipdir, bäş zat diýipdir. La ýa'lemuha illallah. Allahdan başga biljek ýok şu bäş zat diýip. O näme? Awwal başy la ýa'lemu ma tagidul arhamu illallah. Göwrelerde näme Allahdan başga biljek ýok diýipdir. Şu milyon milyon çaga ýatyr ýa. Doktorlaryň iddiasy bar bilýän diýip ýaňy aýtdym ha. Ol-a nagadar-da ýalňyş çykýar, o-da bilasa bir dört däne, bäş däne, on däne, ýüz dänäni bir tahmin edip goýýarlar-da. Emma hemme göwrelerden kim habar bar? La ýa'lemu ma tagidul erhamu illallah. Allatagaladan başga hiç bir şuny biljek ýok. Ondan soňra we la ýa'lemu ma fi gadin illallah diýýär. Geljekde näme boljakdan Allahdan başgaň bilýäni ýok diýipdir Pygamber aleyhisselam. Sen gumgulak atýan bilýä diýmekdigiň, sen işan heleý bilýä diýmekdigiň, sen porhan heleý bilýä diýmekdigiň, sen aýnadan görýän bilýä diýmekdigiň, şoňa meňzeş barahym doga, teleke doga bilen bilýä diýmekdigiň, ine Pygamber aleyhisselam dogruja hadisi mutawatyrna barahym näme? Şu ters zatçy. Ve la ya'lemu meta ye'til mataru ahadun illallah. Ine kim ýagyn haçan ýagjak, muny Allahdan bizi başga biljek ýok. Bular fakat peşbini, bolsa bolamynyň gürrüňi, nagdar ha wagtda, aslında bolan da ýok. Ve la tedri nefsun bi ardin tamut illallah. Bir adam nirde öljek, muny Allahdan başga biljek ýok. Ve la ya'lemu meta taqumus saatu illallah. Kyýamat haçan boljak, mundan başga Allahdan başga biljek ýok. O zaman şeýle musulman dogan, noktamyz şuňa näme boldy? Ve la ya'lemu ma fi gadin illallah diýip Hudaý. Pygamberimiz näme diýýär? Geljekde näme boljak, ony Allah Taala bilýär. Sen barypdyň tälimatçyna. Barýarlar türkmenler. Barýarlar gynanakda. Sep çekipdirler diýýär baba. Maşyn üstüne maşyn, akyl nirä gidipdir, düşüm nirä gidipdir, fehm nirä gidipdir. Sen et akyl berýän ýok diýsen. Düşüm berýän ýok sen dogry suratynda. Fikir berýän ýok sen dogry suratynda. Biziň jymgalamyzda, jamaatlamyzda eý kaşka şu zatlardan gürrüň bolsamyş. Şu wehhabi şynasy da bar ahy. Şu wehhabini tanyşy ýalak bar ahym, ellisini şoňa wagt goýsalarmyş bilýäňmi? Hemme millet alym bolardylar. Guşun ýalak adamlary ýa obadan çykarardylar, ýa obadan çykarmasa-da bir adam gapysyna barmasyna ijaza bermezdiler ýani. Fakat wehhabişynasy diýip gözüňe dönýän köpüsine-de. Şu zatlar biziň jymgalamyzdan aýdylsa, metjitlerimizden aýdylsa, hüjürlerimizde ders berilse, beýanatda diýilse bar-a, millet he bir gaty düşünýän milletimiz bar elhamdülillah biziň. Sowatly milletimiz bar elhamdülillah bol millet. Onuň şu taýda musulman dogrulam, şu zatlaryň hakyny toba etmek gerek. Hazreti Aýşe radiyallahu anha näme diýýär? Ve men haddeseke ennehu ya'lemu ma fil gad fakat kedibe diýdi. Her kim Gat diýeni ertirden başga ýer birleşseň gürrüňi. Ertirki dursun, ine şu öwde näme boljagyny bir adamyň bilýän bolsa, Hazreti Aýşe radiyallahu näme diýýär? Fakat kedibe diýýär. Allap duşa diýipdir. Soramda şu aýat okydy diýýär. Ve ma tedri nefsun mada teksibu gada. Hiç kim bilmeýär Hudaý Taala. Şu aýat okydy Hazreti Aýşe radiyallahu Hiç kim bilmeýär, geljekde näme boljagyny kim bilýär? Meger Allah tebarek we taala şondan başga bilýän ýok diýip. Onsoň şu däli musulman doganlarym, Şule biziň aramyzda dert bilýäňmi? Şule biziň aramyzda dert, şu dertlere derman bolmak gerek inşallah taala. Näme edeýli? İnşallah taala özümiz özümiz düşünmek eleydi, hanabada düşünmeliydi, dogan gardaşa aýdaýly, diýeýli, düşündireýli, gürrüňler gulak asýan bolsa gulak asdyraýly. O şu suratynda bar ahim, inşallah taala geljekde şu zatlardan gaty göwrämiz çekmek gerek. Eger haýsy bir adam şu zatlara baran bolsa, Aýdan kemiň kabul etmedik bolsa baryp-da, oňa şeýle bir jerimesi güýçli, 40 günläp okaýan namaz kabul bolmaýar diýip. 40 günläp okaýan namazy kabul bolmaýar diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şeýle bir adamlaryň ýanyna barsa, gumala atýan ýaňkylaryň doly adyny tutdurmaýyn. Bolar bolmazdan. Ýok, baryp-da kabul eden bolsa musulman dogan imandan çykypdyr, nikadan çykypdyr. Imany täzelemeli, La ilaha illallahu Muhammed Resulullah ýamaşa aýtmak gerek. Allahdan başga laýyk ibadat, laýyk itaat ýok. Muhammed Aleyhisselam şoň pygamberine ynanyp, Ýürekden ynanyşyň ýaly ýamasyny diliňe almaklyk gerek. Ikilenji nikasyny täzelemeli. Nikasyny täzelemek kyn zat däl. Kyn zat däl ýagny. Haýsy bir ynam etýän ahunyňa, ynam etýän ahunyňa erkegi deň urar, ýagny heleýde otursyn. Sen kim? Öňçe gürrüň eder-de. Şeýle şeýle bilen sen deň otduň. Şeýle sen kim bolýaň falany? Kimiň ogly falany? Haýsy obadan falan? Şeýlem hawa. Onda ahun aga soraýar. Sen waý falany, öz akdy nika wekilçiligiňi meni falan ahuna berýärsiňmi? Ha, berdim diýmeli boldy. Gapdaldan zenanasy iPhone-da goýýarsyň, sen kim bolýarsyň? Falany. Kimiň gyzy falany? Obaň aýt falany. Hop boldy. Sen falan ballym, falanyň gyzy. Sen akdy nika wekilçiligiňi men falan ahuna berýärsiňmi? Berdim diýýär o-da. Onşda-da şuna ahunlar näme etýärler? Gaýybana Şuny aňsatjak nika gyýarlar, ony fakat Hudaý bilýär özüňiz, başa ahun aga perdedary etme bolar, hiç kime bu gürrüň aýtmaly däl bolar, o surtny bar musulman doganym nikalar täzeläpde, jedid bir täzeden bir ýaşaýşy yslama görä dine görä etmeklik gerek. Bu zatdan nejat tapmaklykda doga jadu hiç zat däl musulman dogan. Biz gawy bolsak, ola hiç zat däl. Biz düzelsek bara, ola hiç zat däl musulman dogan. Bir adamy ediljek işi ýok olaň. Ýöne nätmeli? Özümizi goraýmaly. Adat bereli özümize, her bir zat etmeklikde bismillah diýmekligimize. Gyzgyn suwda şoda jyllaň görüňmi jylla. Jylla adama ýag bolaýa bilýäňmi? Adama ýag bolýan aglasy jylla. Şu jyllaň ýag bolmaklygyna näme sebäp bilýäňmi? Biziň amalymyzda dogrulyk bolmaýar, bäzem bolýar biz bir iş etýär, şu jylla bize duşman bolýarlar diýip. Ne yaparım ana? Gadim şu, bir sy şonuň gowurýan zatlary bar. Şonuň bir gowurýan zatlary bar. Şolar da zener gelaýa. Şolar duşman bolaýa diýe görseň bara. Ne yaparım? Gyzgyn suw dökeňde bismillah diýden dök. Her ýerde adam bismillah diýse jylly şeýle gaçýar diýe. Emma şu gyzgyn suw alaňy serpseň, jylly da biziň töweregimizde ýaşamaýan näde? Şonuň üstüne döküp-de, onsoň oglanjygy ölüp bir zat edip-de, şu adamyň içer maşgalaň ýagdaýyna düşäýerler diýýär. Başyňa bela getiräýerler diýýär. Onsoň şu taýdan haýsy bir zat edemizde, suw guýjak bolýaň bismilla, aljak bolýaň bismilla, ol ybadatlaryndan başga her bir zat bismilla diýip başlamaklygyň özi ulakam bir bereket diýen musulman dogan. Pygamber sallallahu aleyhi mübarek şuň hakynda hadisi bar bilýäňmi? Ki her bir işi bismillahsiz başlansa diýipdir, oň soňy ýok diýipdir diýen. Onuň şu da her bir zatda bismillah diýip başlamakdyr. Indi sen aýak gola girjek bolanda da bismillah Allahumma inni a'udu bike minel hubti wal habais. Dogasyny kamyl öwren, bilmeýäňmi? Adajygyndan bismillah diý. Ki şu da jylla zatla adamyň ýohuň gabat ýerini görüp durýarlar diýe. Adama zerer berýärler diýe. Hatda adamyň gabat ýerini görüp oýnaýarlar diýe. Oň şu zady meniçlik getirýär teşe aýakgala girmeseň Bismillah diýde gir. Has bilmeýän bolsaň. Hammamyň dogasy bar Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi minel rijsin nisl habis şeytanirracim da. Kän bilmeýän adajygyndan Bismillahirrahmanirrahim diýde gir. Açar açaňda, öý açaňda, nahar guýaňda adat etmeli her bir zatda Bismillah diýip etmeklige şoň bereketi inşallah biz näme etjek gorýajak bilýän. Ýa mesnun dualar bar. Geçen hepde kökedim ha. Her kim gerek bolsa men äkil çekip ibereýin. Äkil çekilje belde. Daabat-y salihat diýä. Panahgah-y musulman bar. Panahgah-y musulman diýen bar. Özi küleme Android bir bernama şo. Güýçlügiňizi şo nesip edip, şoň üçin ertir, agşam aýak ýol ýene bir zat. Inçeme dogalar bar musulman doganlarym. Şoň üçin rahatça şoň üçin bar ahim, siz şony öwrenip bilýärsiňiz ýani. Şu dualary nesip edeýli. Oşa suratynda bar ahim ýaňky Şu Panahgah musulman bir kitap bar, şoňa düzäňini kitabyny alaýly. Oňa şu suratynda ýaňky ol Dava Salah diýen kitaby alaýly. Şoň üçin näme kitaplar bilen, şu dogalar bilen bar biz üns tapmaklygymyz gerek. Şolary öwrenmeklik gerek. Peygamber sallallahu näme diýär? Ad-dua salahul mu'min diýdi. Dua imanly adamyň ýaragy diýär. Ýaragymyz da şo. Göze görmeýän duşmanlar bar. Sen şo şu göze görmeýän duran mikropdan, koronadan nägadar gorkup biz habardar bolýas dämi? Eýni şo dograsynda göze görmeýän duran duşmanlar bar, jylla bar, teleke jylla bar, şolardan gorymaklyk näme bilen? Dua bilen musulman dogan. Duaň bereketine Allah tebarek we biz goryjak musulman dogan. Bir adam şu adamana öýden çykýar-da, haýatdan çykyp ugranda Bismillahi tewekkeltu alallah we la hawla we la kuwwete illa billah diýýär. Adamda şonu şeýtanlar bar. Ha, Pygamber sallallahu aýdypdyr, eger şu perişdeleriň hifazaty bolmasa diýär adamzada. Adamzada eger perişdeler gorymasa diýär Pygamber sallallahu jylly şony bölek-bölek eder diýipdir. Adam töwerek jylly bar. Wagty bir adam öýden çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah we la hawla we la kuwwete illa billah diýdimi? Şu döwrüne jylly näme? Muňa näme formunda zat diýmeli diýip aýdýar. Olam hidaýat edildi, kifaýat edildi. Külli işini boýun alyndy. Muňa zat diýip bolmaýar diýip külli sowulýarlar diýýär. Wagty sen tagam iýjek bolaňda Bismilla diýip aýtdyň dämi? Şu jyn ýogsam gapdalyndan gelip dur diýýär, senem bile iýjek bolýar diýýär. Şonda jyn şu içerik girende şu tagam iýjek bolanda Bismilla diýende. Jylla bir-birine gideýli baba, bu taýda biz ýatalym, ýatmaga-da ýer ýok, ýeri-de ýer ýok diýip, goç çykyp geldi jylla. Şu bismillah diýip başlamaklyk. Syrahatyn hadysy gelýär, Pygamber özi aýtýar. Şu oturalym Pygamber aleyhisselam bir näçe bol. Aňyrdan bir gyzjagaz gelip diýär, gel aka elinde tabaga urjak boldy. Pygamber elini tutdy diýär. We aýtdy diýär ki, jyn şu wagt şuny iberdi, taşy bismillahsiz iýsin, o da gapdaldan iýsin diýdi. Näme bu dükderleň aýdanyna ynanyp mikropdan habardar bolýas, koronadan habar habardar bolýas, gork, göze görünmeýän koronadan. Muny pygamber aýtdy musulman dogan. Şu suratynda şu zady etmekligimiz biziň goragymyz şu. Dua etmeli sadece aňsatjak zat. Ya, şol dawa sala penahgär musulmanda ertir bilen Bismillahillezi la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semiul alim üç salavat aýtsaň, agşam namazyny üç salavat aýtsaň, Pygamber sallam öz sözünde hiç zat şoňa zerer bermez diýdi. Hiç bir zat zerer bermez diýdi. Namazyňdan soňra Aýatul Kürsini okysaň, ölümden başga derman diýipdir Pygamber sallam. Ýatjak bolanda Aýatul Kürsini okysaň, ýatjak bolanda tesbihaty Fatimiýe bar. 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber. Ol ýaňky sogabyndan başga külen ertirden turanda ýeňil turýar musulman doganlar. Aýatul Kürsini okysaň, mahsus bir perişde muwekkil diýe şol adamy goramaklyga diýe musulman doganlar. Onda şu taýdan şu dualara paýbent bolmaklyk gerek inşallah taala. Öýümize giremizde Esselamu aleýkum diýip girmeli. Çykaňda da Esselamu aleýkum diýip çykmaly. Pygamberimiň sünneti şu zatlar. We iza Kuranda gele we iza dahaltum buyutan fesellimu ala anfusikum. Hudaý ta Sure Nurda diýýär, her wagt öýe girseňiz diýýär. Her wagt öýe girseňiz salam beriň diýýär. Sen öýüňe baraň ýüz tarap girä gün. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Zol salam berip durma. Sen şu öýüň bereketi şi, öýüň nury şi, öýüň rahmaty şi. Çykyp-da barýarsyň Esselamu aleýkum diýip gitmeli. Öýüňe, öýüňe girýände adam ýok. Adam ýok. Öýüňe girende adam ýok bolsa, Ettehiýatda bar, Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin diýýäň. Öýüňe girende adam ýok bolsa, şonda Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin diýse, sen külen gorylyň o zaman. Hiç zatdan gorkup ýörme musulman dogan. Hiç zatdan gorkup ýörmeli. O zaman inşallah şu dualara paýbent bolmaly. Geçen sefer aýtdym ha, hatda düşekdeş bolmaklykda-da, şerigat ugurda, şonda-da azajygyna öňde bismillah, kamyl dogasy bar, Allahümme jennibne şeytan we jennibe şeytany ma razaktan okysaň, ýogsam şony okymasaň näme, okymasaň şeýtan gelip goşulýar diýipdir Pygamber aleyhisselam. Ogluňşyň teleke bolmakdan sebäp bolýar. Emma şony aýtsaň, küllen ýa wesselam, ümsümlik, hawa hiç bir zerer geljek ýa musulman doganlar. O zaman inşallah taala şu zatlary okaýaly. Şu zatlary inşallah edinmeklik. Waýdyr Usman dogan bar şo jyn zat gelaýada ezýet beraýa hulasy biziň ämalymyzdan gelýä hulasy bir imtihan bolup gelýä dämi haýsy bir adady bir zenana maňa zeňurtda şeýle şeýle men gije basyrganýan şuparym bolýan şeýle bolýan garabasyrak basýa indi seňkiň işi aňsat men diýdim şu dualara paýmynt bir gije ýatjak bolanda baş ujuňda sure bakarany aýtdyrdan goýuň bakarany aýtdyrdan goýuň öýüňizde jyn galmar Käwagtlarda aýtýarlar, biziň öýümizde şakyr-şukur bolýar, bamda bolýar, ýeriň aşagyndan bir zatlar bolýar. Şol ýalyklar şu jyllyň gürrüň şi. Görseň, Awuşada hadi ýaşaýarlarmyşdyk, Awuşada bag barmyşdyk, olaryň ýaşaýan ýerimişdik. Şol ýalyk ýagdaýa düşeňizde näme etmeli? Sadaja şol öýde Sure Bakarany okyýylmaly. Özüň oky, 40 günläp özüň oky, bir aýlap özüň oky. Sure Bakara küllen şefa musulman doganlarym. Ha, küllen wujudyndan çykar gider inşallah taala. Oşa dogrusyna okyp bilmeýärsiňmi? Öýde aýtdyrdaň oň baş ujuňda ýuwaşja tutdan. Kuran aýdyp durka gyşarsaň aýybam ýok, gyşarsaň aýby ýok. Hiç bir o zatdan muşkil ýok. Ýuwaşjasyna aýdyp duryk goýarsyň. Hawa, ýatyp galan hiç bir aýby ýok musulman doganlar. Ondan şo zatdan inşallah biz raýat etsek. Hawa, Hudaý Taala inşallah bizi awwal ahyr Rabbim Allah tebaraka taala bizi goruýar, bizi hefazat eder inşallah taala. Rabbim Allah towfik bersin inşallah. Indiki jelesede bar ahym, muň hakynda men bir görerin. Başga bir aýdamaly gürrüň bolsa, ýamaşada men inşallah aýdaryn. Ýok, başga bir has gürrüňe talybam men ýygnaşdyralym şula boldy. Elbetde bir gyrak sorag-da soradylar inşallah. Onda ýa porsuş pasuh suratynda jogap bererin şi jynlyň zatlaryň hakynda, ýogsa-da jüdägäne bir jelese goýaryn. Allah hemmämizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ila.